Türkmenistan'da häzirlikçe Tesla avtomobillari ýok. Egerde men Türkmenistana Tesla maşynlaryny getirip başlasam, sen şolardan birini alarsyňmy? Hemmäňe salam. Tesla avtomobillari barada bugün gürüňdeşik geçýär. Like basmak we podpisat etmek ýadyňyzdan çykarmaň. Sen bu zatları edýänçäň, men saňa Tesla avtomobillari barada gürrüň berýän. Tesla maşynlary dünýä derejesinde köp wagtda gowan bolsa, ekologik taýdan howany hapalamaýan bolsa, sürmek derejesinde biraz kynçylygy bar. Näme üçin? Biziň abeşne elektronik günnelik öýdäki görýän rozetkalarymyzda maşyna zaryada goýsaň 21 sagatda zaryada alyp bilýär. Egerde özüniň Tesla zaryadlygyna zaryada goýup bilseň, onda 4 sagatyň içinde avtomobil zaryada alyp bilýär, özüniň doly zaryady bilen hem 8 sagat size hyzmat edip bilýär. Üznüksiz. Garad men size 8 sagatlyk sürüşi düşündirýän. Şäher içinde bolsaň, bolýar 8 sagatdan köpräk sürdürýär ol maşynlar. Egerde uzak ýola gidýän bolsaň, ýokary tyýlykda gidýän bolsaň, alan maşynyň hem Tesla'ň standart 3 modeli bolsa, gatygymmadan da ardanamdan. Şo bolsa, yarty ýoluna ýeteňde balkana barýan bolsaň, özüň yarty ýoluna ýeteňde 4 sagat, 6 sagat zaryada goýup ondan soň ýöremeli. Plusam şo ýerde ýörüte Tesla'nyň zaryad berýän aparatry oturdylmadyk bolsa, bir öýde zaryada goýmaly bolýan, olam 21 sagatdan. Garad sürüş biraz kyn, şoň üçin Tesla'ny getirýän ýagdaýymda da hemme ýerine zaryadniklardan, zapravkalardan doldurmaly bolýar. Elek avtomobillerde de bolýar, motorlaryň, maşynlaryň gurujulary barada görüňe diýdik. Indi bu ýerde Tesla diýsek, elbetde her kimiň kelletine Elon Musk, Iron Man diýip tanalýar köp ýerlerde, şo gözüňe gelýär. Men bolsa häzirde Elon Musk'yň çağılanan başlap karakterine çenli haýty maşynlarda bolan ähli maglumatlary bereýin. Şu video häzirden duýduran birazajyk uzagrak bolar. Garab patraklaňa zatlaňa alyp taýýarlyk görüp bilýäňiz YouTube görüp oturan ýa 28 iýun 1971-nji ýyl Günorta Afrika Respublikasy Pretoria şäheri. Elon Musk orta gatlakdan biraz baý bolan maşgalada dünýä ýenýär, ejefi model bolup işleýär, modellikden gowjy gideje gadalýar. Gazanya kakasy bolsa elektrik injeneri, kakasy özüniň iş başarnygyna gazanan pullary bilen şol döwürde iň beýik jaýlarda, iň gowy lüks jaýlarda ýaşaýan adam bolupdyr. Öz maşgalatynyň hemme agdalaryna garanyňda Elon Musk biraz ütkeşigräk, garaz şeýlerek çaga bolup dünýä ýenýär we nähili çagalykda Elon Musk'y kerdir öýdüp pikir edipdirler. Aslynda kerdäl, özüniň içki dünýäsi barada pikirlenip we günnelik kitap okamak garaz bar pikiri dünýäsi öz içinde garaz daşardaky adamlaryň kimdir biriniň özüne aýdýan sözlerini kän bir alga almandyr, hatda da adamlara jogabyn beresi gelmeýän çaga eken. Şeýle çagalara introvert diýip adlandyrylýar. Elon Musk ýaňy bir 10 ýaşyna baranda ejefi we hakykatly aýrylýarlar. Näme sebäpden? Ejefi model iş dünýäsi sebäpli öz maşgalatynyň ýanynda bolup bilmeýär. Köpünç daşary ýurtlarda bolýar, ýene bir zat bolýar. Şeýlelik bilen Musk'yň kakasy Elon Musk aýrylyşmaga karary berýär. Öz dogony ejefi bilen gitýär. Elon Musk bolsa öz kakasynyň ýanyna Elon Musk'yň ýanyna galýar. Şeýle diýerler şol döwürlerde Elon Musk üçin günüň dowamyna 10 sagatlap kitap okamak abyşna zatdy. Günnelik durmuşynda 10 sagat hökman kitap okaýar. Öz okaýan mektebinde, goňşy mektepleriniň kitaphanasynda özüne degişli ýa-da degişli bolmadyk hiç ýerde kitap goýmadyk ähli kitaplar okap diýen adam. Özüniň okuw döwürlerine şeýle diýilýär. Iň ýylky partyda oturýan hiç bir okuwçylar bilen arasy bolmadyk, birja dostum bolmaýan Musk bolmanna aýda bir kitapar barnesa düşýän eken. Näme üçin barnesa düşýär? Garad izdivasy edýärler okuwçylar tarapyndan urulýan eken, kemsidilýän eken, burnu ganap, garad burnu döwülýän derejä çenli gelýän eken, hiç kimin halamaýan we syýlamaýan çagasy bolup dur şol döwürlerde Musk. Musk'yň iň uly gyzyklanýan zady näme bolupdyr? Kompýuter programirlama. Musk ýaňy 12 ýaşynda Blaster, kompýuterda Blaster oýunyny düzýär we özüniň düzen Blaster oýuny bilen şeýle diýipler, oýnýarlyk ütkeşik oýun däl, ýöne 12 ýaşly çaganyň döredip biljek oýun üçin bir ananyp bolmajak uly zat bolýar. 12 ýaşly çagan eden işine garanda. Özüniň eden oýunyny $500 satýar. 12 ýaşly çaga internet programirlama oýun gurnanyň üstü bilen ilkinji $500 gazanýar we bul muňa şeýle bir uly höwes döredýär. 17 ýaşynda özüniň ogluny dogany kim bilen bilelikde okuwa girýär. Kanada okuwa gidýärler we şol okuwy
dolu tamamlanoklar bu yerde özünün üstünlükleri bilen bile öz okuwyny perewod etdirýär. Ilki bakalavr okuýarlar, soňra aspirantura, soňra bolsa doktorantura gire, ondan soň bolsa fizikadan ýürütülüşlerini Whartonski ady bilen ýürütülüşlerini fizika okuwyny tamamlaýarlar. Mas 1995-nji ýylda Stanford Universitetine girýär. Ýöne gynansak da Stanford Universitetini dola tamamlap bilmeýän. Şol döwürde Ýewropada ösen güýçlü derejede internet sistema sebäpli internetde döredip gelýän programmasynyň hügesi boýunça okuwdan çykýar. Ýeketäk maksady adamlara kömek etmek, adamlaryň durmuşyny ýeňilleşdirmek bolan Elon Musk şeýle bir programa gurnuýar. Zip2 ady bilen. Şol programa beýle düşündirýän, biziň häzirki Google Map kartada lobo ýer gözläp bolýan programa, hem de biziň gündelik kullanýan toma karşymyz bir zatlar satyp bolýar, ýa-da işgär gerek, ýa-da iş gerek diýen maglumatlar goýup bolýan programa. Üstüne soraw jogap gullugy içinde ýerleşdirilen uly bir programa gurnuýar. Elon Musk gije gündüz ýatman täze programmalaryň üstünde işleýär. Garat gurnan programmalaryň обновлениýesi üstünde işleýär. Dogony kim bolsaň gapy aýrynyp täze döredin programmasyny adamlara tanystyrymak we ulanylşa girmek maksady üstünde işleýärdi. Garat dogonlaryň gurnan programmasyna hakykatly paddeşke diýilýär we $28,000 pul ýatyrýar öz ogullaryna. Bul pul bilen täze ofis satan alýarlar, ofisin içini gurnuýarlar, dizayn edýärler we reklama üstünde işleýärler. We elindäki barja bolan $28,000 harçlaýarlar iki dogan. Elbetde gowdaý üçin harçlaýar bolan. Ýöne diýjek bolýan adam şu ýerde özlerine ýatmany öýem alyp bilmeýärler we gynansak da özüniň täze alan ofisine ýatyp durmaly bolýarlar. Şu ýumşak paýta önümlerine dollarylan haltaň üstüne ýatyp durýarlar öz ofislerine. We bari ýogy bir ýyllap şeýle paýtaň üstüne ýatyp durandan soň gowja giwdeji gazanýarlar, ofisleri ulanýar we her iki hepdeden täze işgär alyp köpelýän derejä ýetýär. Biznes şeýle bir derejede ulanýar. Bari ýogy bir ýylyň içinde Amerika belli bolýar. Ähli adamlar şol programadan peýdalanýar. We girdejiler ören köpelýär, muňa maýy goýum goýýanyň sany artýar. Şol wagtlardaky öz işgärleriniň aýdan sözleri biz ýerden işe gelemizde Musk'ın bize täze programma baradaky düşündirýän maglumatyny biz intek öwrenip etýärmiz, bul ertesi ýene täze programma oýlap tapýardy diýär. Şeýle hyjyly işleýär eken hiç şeýle dynç almazdan. 2 ýyllap şol programmanyň ösdürme üçin işlenilenden soň bul programmany $200 milyon satýarlar. Elon Musk'ın hatamyna $22 milyon öz dogony kim bilen hatana bolsa $15 milyon paý düşýär özüniň gurnan bizneslerinden. Şeýlelik bilen ilkinji gazanan moşny puluna özüne gidip $1 milyon sport maşyny alýar, hem de vertolyot alýar, özüne ýaşamana bir öý alýar. Elon Musk bir näçe urlarda ören köp ünsünde sarp edýär älim giňişligine, aratsa energiýa we internet sistemasyna. İnternet sistemasyna öňe bir näçe işleri geçirdi we ýene täzen internet sistemasyna adamyň durmuşyny gowlaşdyrmak maksady bilen täze bir biznes gurnuýar. Ol biznes X.com ady bilen internet arkaly tölek edip bolýan bank gysgaça aýdylanda. Häzirki biziň ulanýan kredit kartlamy diýene bir zatlam. Şeýlelik bilen 1998-nji ýylda Elon Musk X.com kompaniýasynyň düýün tutýan we 1999-njy ýylda doly derejede online söwda we online töläp boljak bank sistemasyny ýola goýar. Elbetde muňa zat ýola goýarsaň da hackerlar boşa turarmy? Garan siziň puluňyzy aljak bolýar. Elon Musk internetiň arkasy bilen sizi alýar. Garan şoňa meňdeş bir näçe hackerlaryň Elon Musk'ın üstünde edýän hereketlerim az bolmandyr. Hem hackerlara garşy görüşmek, hem bank sistemasyny adamlara tanatmak başda Elon Musk'a gaty kıyın bolupdyr. Özüniň oglan dogany bilen bililikde şonu prosto adamlaryň eline gidermek üçin işläp başlar etmek üçin 1 ýyl sarp edipdir Elon Musk. Hemme kişi Garan naliçi pul götürmän eline keçike kart götürüp ähli sewdalan edip bolýan sistema döredýär. Hemme kişi muňa enlik bolýar. Gıytgan wagtyň içinde edil öňkü ýaly hemme kişi tanalýan bir sahypa gurnuýar internet sistemasyny uly bank gurnuýar. We $100 milyon maýy goýumy bolan X.com adynaky dünýä derejesinde iň baý banklaryň birini öwürlýär. Adil ondan baý banklar känne baý banklaryň hataryna goşulýar. Kompaniýa başlan wagtlaryna Elon Musk elbetde öýlenýär. 2000-nji ýyllarda öýlenýär. Toýdan soň diýenler, şoňa da gidip bilmeýär. Diňe iş başaga ile iş üstünde bolýar. Öz aýalynyň haýysy boýunça zada gidilýär, diňjalşa gidilýär. Onda da pursatdan peýdalanyp ýygynaky täze kompaniýanyň başlyklary Elon Musk'y gowja oýun oýnaýarlar. Elon Musk samolýotyň üstünde wagtda Elon Musk bilen nädogry habarlaşyp set ketilýänligi sebäpli nädogry habarlaşyp Elon Musk'y başlyklykdan boşadýarlar.
ve başlık ornuna adamını, şu kampaniyanın döröden adamını maslahatçı wezipetine geçirýärler. Elon Musk bu ýagdaýda dälire elbetde ýöne özüniň sowukkanlygyny saklamany başarýar. X.com'a ýatyran 12 million dollaryny alabam gaýdyp bilerdi gahar edip ýöne muny almaýa we özüniň maslahatçy wezipetinden dogry peýdalanýar we 3 ýyldan soň kampaniýany satma kararyna getirýär. Dünýä derejesinde iň baý kampaniýalaryň biri bolan eBay kampaniýasy 1,5 milliard dollar pul hödürlýär. eBay kampaniýasy gönümel aýdaýyn biziň tymakarsymyz ýaly kakoy sahypa, uly sahypa. Ýöne näçe ýyllardan bäri işläp gelen internet sahypady. eBay kampaniýasy 1,5 milliard Amerikan dollar pul hödürlýär. Şeýlelik bilen kampaniýa X.com kampaniýasy satylýar. Da şol wagtlarda Waturonna işden çykan bolsa 12 million dollar alyp gaýdardy. Indi bu gezek maslahatçy wezipetinden dogry peýdalanyp tutuş kampaniýany satanlygy sebäpli 1,5 milliard dollar satanlygy sebäpli öz paýyna nagyt 180 million dollar pul düşýär. Nagyt. Ara şeýle bir zat aýdyp geçeýin. Şol döwürlerde biznes satyldy X.com kampaniýasy ýene bir zat başlyklar täzelendi. Şol döwürlerde X.com kampaniýanyň ady PayPal ady bilen üýtgedilendir. Internetde gözeseňiz häzir PayPal ady bilen şo kampaniýa işleýär. Döňgede getirin 180 million dollar demek dilinde aýdamak aňsat. Elon Musk prosto islenlik gedelenje dilen zonalara gidip diýin jalyp arkaýyn kofejegini içip ýatyp bilerdi. Ömrüniň soňuna çenli diýin jalyp bilerdi. Elon Musk şeýle diýär, men bu zatlardan lezzet alamak diýär. Men lezzet alýandym adamlary peýdaly bolan zatlary etmek, adamlaryň durmuşyny aňsatlaşdyrmak. Men şondan lezzet alýan, maňa diýin jalmak, jacuzzi'de oturmak hiçlerde de gerek gelýär eken. We size bir zat soraýyn, bu ýerde maşinalarda maglumat paýlaşylýan sahypa. Men bärde Tesla barada maglumat bermek üçin ilki Elon Musk'y tanamaňyzy istedim. Diňe maşin barada görüň bersem gowmy, ýa-da şol maşynyň döredüjileriniň başyndan geçen wakalary barada maşin bilen bilelikde görüň bersem has gowmy. Elbetde videolar uzak bolýar, köpürak wagtyňyzy alýandyr. Şol barada siziň tesirleňize garaşýan birazjyk videolara gyýyp galdaýynmy ýa-da dowammy? Indiki bölümlerde Tesla Motorsyň ösüşi barada, raketalaryň täze gurunulşy barada, raketanyň nädip kosmosdan daşyna çykyp ýene-de ýyzyna girip bilýänligi barada täze maglumatlar. Elon Musk'yň döreden robotlary barada dünýä ýüzünde besplatna internet Wi-Fi sistemasyny gurunýan. Älim giňişliginde 1200 sanyk Sputnikleri bilen bilelikde Sputniklaryny göýberen Elon Musk barada ýene-de giňişlerin maglumat diňlätiňiz gelýärmi? Garaz bularyň ähreti barada maglumat diňjek bolsaňyz dogam diýip ýazmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Onda benim sahypalarymdan aýrylmaň. Indiki videolarda görüşýänçek.